Şu an biz Philadelphia'nın bir üniversitenin köçelerinde yöretber. Yanımda Şokrat geldi. Özlerine haş ettim şöyle bir gurun göçtük edelim size sonra olur. Sonra aynı tecrübelerini bilen paylaştım. Teklif ettim, kabul etti. Köp sağ olsun. Kıskası özünüzü tanıdıp başlayın. Sonra olur mu devam edeyim. Men özüm barda aytsam, men Şokrat geldim. Kerket raundu doğun. Sarıktan yetiştirdim, traininglere katlaştım, okudum, çizdim, yazdım. Ondan innem işler atış olurdu. Gatvoy, ne computer uğruna başka uğurlar kanna. Nem için cyber security saylavarlar. Bu soru. Ondan cyber security'ni saylavalmamın esası nemesi, sebebi o da şu adamla kinoloda da attıkken görünseniz belki hakirler burdatları ülketiyerler adat yerlerde ruhsat bolmadığı işleri tipiliyerler şeyler zatlar bir hili ünsümü çekti ve benim sistemin daşına çıkıp olma yağdayı bağımka etip olayamka kompüterda biliyorsunuz başlayamaz etip olaya onun için şöyle oradan kızıklanıp başladım. Studentlik dövrümden yankı jurnallar, Oslo'nun atılan jurnallarını onu okuşturup şöyle öğrenip başladım da. Ondan sonki bir neçe yılda da has çoğulaştım şulura. Ondan özümü o yetiştirdim ve şuradan iş tapıp şuradan iş yapıyorum. Gatvoy, neçe yıllık tecrübeniz var cyber security uğrunda ya da computer inženjerliği uğrunda? Umumi aytsak o emmesi 10 yıldan kendir. Yani sonki 5 yılı değil ya. Polni professional experience diyen zadımız o da polni tecrübe, doğru tecrübe. Ondan şeyli türlü başka edil cyber security olmadık kompüter yine kompüter uğrundan işledim. Şeyler. Neçe yıl işlediniz? Umumi 15 yıl yakınlar 15 yıl. Bak o ne yan yakınlarda şu tecrübelerin esasında bir tade bir startup yani bir işler başlattınız. O yerde bilim veriyenlerine ayttınız. Şu arada gençlerin malumat vereyim. Ökvan. Şu yılın fevral ayında bizim firmamızın teze uğrunu başlattık. O da cyber security uğrundan adam yetiştirme. Yani hakiki işe girip bilmeleri için türlü adamlara önceden tecrübesi olmadık yani kızıklayan adamlar için okul öğrettik ve şunu şu an devam edeceğiz. Şu an ikinci tapkır
adamlar okuyalar. Nesip bolsa şolary gowy yetiştirip olaram hakiki iş ilkinci cyber security ilkinci işine giyip bilmeye kömek etmek için niyetimiz çok. Doğru. Nähil görünüş adamları özüňize çağırýaňyz? Şumat edil ikinci tapırda okuçular devam etýär we edil bir tahkik bir bizim nememiz yok. O ne kelek diýsem edil şu zatlar bolmaly, hukmani dip beli zatymız yok. Şumat niyeti şunu bilen şu işe etjek bolýan adamlary kömek etjek bolýar. Şumat adam olmaly. Hakiki adam saýlamyz ok dip bilen. Doğru. Onun sebebi başta şeylere gitmeli oluyor. Bar adamları da etmeli sebebi bizim özümüzün bilim derecemizi, yani adamları berip bilen programmamızı östürmeli, bahlak görmeli. Onun hasın bu ýagdaýda boljak da, şoň üçin şu ýagdaýda dowam edip oturýar. Doğru. Mesela şeyle bir zat diýip bilersmi? Hiç mesela orta mektebe okumadık biri, bilimi gowy däl. Bilim dadı yok mesela, kariyerası yok. Şol adam gelip size bir tecrübesi yok. Näme diýen bilen ok, kompýuterim bilen ok. Size gelip öwrenip bilermek. Öwrenip hem işe girip bilermek. Gysga jogap, eger çyndanam niyeti şo bolsa we çyny bilen bu işi özüni berip biljek bolsa, hepdelik 20-30 saat minimum aýyp biljek bolsa, biz elbette kömek etmeye niyetimiz var ve şöyle adamlar bilen işleşýäs. O ýöne bu işe başgaça da çemeleşip, ýakynlaşyp bolýar da. Demek o da bizi öňüräginden şumat aýdaly indi kitaplara gyzyklanýan adam bolsa, biz bilen hukman awarlaşsyn. Sebebi ýanky aýdyşyň ýalyk tejribesi, geçmişi yok, rak bir bolsa, beýle adamlara da biz öňünden sen şu zatlary okuşdyr, sen şu zatlary öwren, sen şu sertifikaty al, sen şu yoldan gidip gönükdirip bilýäs. Ve şeyle gönükdirmeler şumat etýäs. Biz bilen habarlaşan şeyle soran adamlar bar. Indi kitaplara taýarlanyp görün adamlar bar ve bu töleksiz muht görünüşde gönükdirmeler etýäs. Gatwowy. Biraz aktıracak. Bağışlan, şöyle ýagdaýlar boluberýär. Umuman tecrübesiz adamlarym alýasdyňyz hem ýol gorup edýärdiňiz. Soň eger meselem siziň öz töleg ýagdaýlaryňyz bar. Olar bar, tölegiňiz barada bu bir zat aýdyp bilersiňizmi, ol dowamly ütgeýärmi? Ýa-da ony her adama görä aýratyn belleýäňizmi? Töleg barada men şumat bir zat aýtmak edil. Ýakylyk diýsem, edil tahkik bolmaz sebebi her tapgyrda käbir ýagdaýlar ütgeýär. Öňrek aýdyşym ýalak biz östürjek bolýas, ulotjak bolýas. Kämakal misal üçin birinji tapgyrda 3 aýdy, şuna 4 aýa çykdy. İkinji tapgyr üçin we bahada ütköçüklikler boldy. Üçüncü tapgır üçin hem kän ekstra zat goşulýar. O da bahan belli bir derece ütketip bilir. Şoň üçin häzirden o zat aýtmaly ýöne habarlaşsınlar, gyzyklanan adamlar habarlaşsyn, hukman tahkik maglumat bolur elimizde. Siz bilen näde habarlaşyp bilerler? Bizim web saytymyz algoracyber.com. Şoňa gidip şu web saytda barsalar, şöyle form var, şeýle doldurup bolýar, onun e-maili var. Jaňa tijek adamlar üçin hem jaňa etip bolýar, telefon nomerini şöyle. Doğru. Siz yerleşýän ýeriňiz nerede? Biz Kaliforniyada, onun Irvine şäherinde yerleşýär. Irvine şäherinde. Doğru. Onu ýanky web saytyňyzyň ady algoracyber.com. Onu men aşağıda videoň aşağına belläp geçerim. Ve siziň elektron poçtaňyz bilen habarlaşmaly bolarlar dowdam. Ýa, şo ýerde maglumatlar bar, gönül habarlaş bermelik, e-mail, forma oýunçy ýa jaňat bermelik. Size başka sosyal ulamlarda yeriniz barmy?
O bizim Twitter hesabımız var, ondan Facebook sahifamız var. Olarım hemmesi websaytda duruyor. Olarım Doğru. şu yerden örtülerim. Gatgowy. Son meselem Türkmen Amerika'da olmayan sizin bilen havarlaşma adamları dünyanın başka künjeginde bolsalar havarlaş vermeli mi? Son şunu Ha. sorayım. O yerlikli soru. O bizim trainingimiz, bizim programmamızı her yerden okuyup bilýärler. İnternet, bu internet bolsa yeterlikli. Onun klası bizim ofise gelip okuma ýagdaýy var. Ondan soň bizim şumadan bir näçe okuwçylarymız uzakdan okuýarlar biz bilen. Başka döwlet bolup biler, başka vilayet bolup biler. Diňe internet gereklidir bizim üçin. Aýyn bir uçam internet Olsa internet yeterli. Gatgowy online okudýaňyz onda. Online görüşen var. Online diýelim, edil bizim canlı klasymyzy, canlı sessiýamyza gönü baglanýarlar we canlı sapaga gatnaşýarlar. Ha, O sapaklarımızdan nemetiyaz, yazdırıyaz ve onu internetten paylaşacağız. Okuwçylarymyz soňundan gerek bolsa olaram täzeden görüp, gerek yerini görüp şeýle gaýtalap bilýärler. Doğru. Son sizin mesela nämeleri öğretýäňiz Cybertech aşygyrak düşündürjek bolsa içinde nämelerden bilim alyp bilerler. O da bizim okulumuzda computer network vardı. Belki öğretiyaz. Onun Linux operasyon sistemi Linux vardı. Linux'u görkeziyaz. Linux'u öğretiyaz. Komandalar. Ondan sonra yani cyber security mevzularına geçip olar bilen içkin yani o görkeziyaz okuwçylara ilki teoriyada görkeziyaz. Ondan sonra bizim esas niyetimiz köprak yani amalet görmeleri. Yani praktikada görmelerini şu zatları mümkünçilikle öğretecek olýar. Her bir tema şeýle proyekt zat berip şeýle berkitýäs. Doğru. Şimdi yani online okuma için yerlerken gatken sizi näme üçin saýlamaly? Size näme üçin gelmeli? Höwes edýänler. Katıga soru bizim konkurentler vardı açacak olýar. O da problemi değil, her kimin öz nesibesi var. Ulu yankıyalı meydançı. Onun ne için bize gelmeli? Benim fikrimce bize gelmelerine o sebepten biri bizim yankıyalı dine teori değil, praktika yani amali ýagdaýda öğrenmesi, etik görüp öğrenmesi. Biz şu an katı içkin ünsü veriyoruz. Benim fikrimce şul ulu yani artık maşıklan biri. İkincim bizim yani geçmişi bolmadık, yani tecrübesi yok adamlar bilen işleşmeye açık olmamızın mümkün. Üçüncüsü biz dine bir adamlara oku verip dinme niyetimiz yok. Biz adamların durmuşunu ütködesimiz geliyor. Eğer şeyle ütköçüklük etçek olan, çini bilen etçek olan hövesli adamlar bağlısı biz esas maksadımız şolar. Şolara kömek etçek olayız ve o ne mi demek? Biz onlara oku veriyoruz, okudan sonra onların yani tecrübe kömek etçek olayız. Proyektler var. Eğer vakti var okuwçylar kızıklansalar onlara proyektler verip cyber security'den tecrübe kazandırıp ondan sonra onların üstünlüklü bir şekilde bir ýagdaýda işe başlamalarını biz doğru. İşe başlamak olur mu da? Olur. İşe başlaması bizim için esas atlan bir olup duruyor da. Baştan sonuna çenli, yani o pipeline diyen, baştan sonuna çenli, polni, doğru, polda veresimiz geliyor. Gatgowy. Şimdi işe girenler mesela elbette okuyanın sebebi işe girmek doğrudan işe girmek. Daşar yurtlarda mümkünçülükler var mı mesela
bir oğlan Türkmenistan'da ya da başka yurtlarda, Türkiye'de ya Avrupa yurtlarında sizden bilim alıp şu yerlerde iş tecrübe geçirdilerler mi? Elbette. Bu soru. Mümkünçülükler var mı? Elbette. Men cevabı kısa cevabım elbette. Başka yurtdan bolgan bizim okulumuz alıp bilerler ve şu yaşayan devletlerinde de şulurdan iş yağdayı katı açık. Köp Men yani. bilişime göre o katı ken. Ve işler var. Sonku orada şu cyber security'de her türlü zatlar bol geçiyor. Adamların informasyası, maglumatları oğurlanıyor, website'ları, nemetiyalar, dağıtıyorlar. Ken zatlar bol geçiyor. Şunun için men fikrimçe hem yerde de yeterli iş var mı? Ya hopsuzlukta hem de doğru olmalı. Elbette, hem de doğru olmalı. Üstüne de edil öz devletinde bolmasa da men fikrimçe vardır. Yani köp yerde gerek ve edil şurada adımlara, şulurdan, yani devlete şulurdan, firmalara şulurdan hatta adam yetmesçiliği var şu an. Ve Amerika'da şeyler olsa belki devletlerde de şeyler yağday bolup bilir. Hiçbir şulurdan kendi adam bolon, kendi yankı goy, yankı neymi değil ya, güçlü işgärler bolon devlet bilemok. Her yerde yetmezçilik var. Şonuň üçinem edil öz devletinde yoksa gatdandaky devletlerde vardır. Bir de yeni bir zat aýdyp geçesim gelýär. O da bu iş o tarafi, bu işi uzaktan etip bolýar. Käwir ýagdaýlar, köp ýagdaýlarda. Sebäbi teknologiýa o derejä geldi, uje edil şumat we uje kän ýyllardyr şeýle uzaktan işleme ýagdaý bar. Köp adamlaryň o görýän ýagdaýlaryň biri hem şol. Dildiýä öýden işläp bilýänmi diýe, owa bilýän. Doğru. Inni mesela elbette sizin bilim berýän ýeriňiz saýlamagyny istersiňiz. Sizin bilim ýeriňiz saýlamasa da bir aýdyp biljek maksadyňyz barmy? Şol işleri köp edýänlere. Hemen aýdyp istersiňiz. Doğru. Hiç de bağlı yok. Adımlar esas aýtjak şu zadım edip bolýandygy ve onu ulu höwes bilen etseler, şu zatlara wagt aýryp, şu zatlardan özüni östürseler, hökmany ýagdaýda iş tapyp ýerleşdilerler. Ama şoň üçin eger niýetler şeýle bolsa, hiç fikirlerini üýtgetmän gönüňe gitmelerini maslahat beresim gelýär. Täbi şonda o netijeler kazanıp bilerler. Bizim okul gelmezliginin ötküşükleri için katılık kapağı yok. Täbi täze başladık ve nisip bolsa bu programma gurplen soň ve ýankaýdyşymyz ýaly başdan soňuna çen kolny dol ýagdaýda hemme zady bu edip çekmejik gurplen soň adam bize gelip oka, tecrübe kazanıp, praktika yankı staj edip, ondan sonra işe yerleşme ýagdaýy barsa, men pikirimçe munun hyrydary ýetikdir. Ve şulary saýlan adamlaryň ugrundan hemmesine üstünlük dilerim. Bolýar. Sag bolun. Bizi wagt aýrygaňyz üçin, şu maglumatlary paýlaşgaňyz üçin köp sag bolun. Netip bolsa işleriniz ulalar elbette belli yerlere gelersiňiz, netip bolsa ýene de başga bir günlerde görüşýänçak. Böyle. Sağ ol. Sağ ol. Görüşürüz. Bolýar, sağ ol.